Yürün çağılar. Yürün. Häzir ejegidem gelýär. Minelim maşina. Gelin oğulçuklam, qara gözlem. Ene yeni öňküje öýmüde geldik. Ene şu günden başlap şulay fenki hemen çağılanmakky. Açary. Beýmrak. Şu könüjü gulpun açardyr. Eti bagşladyňmy? Men ensärli diňle. Türkmen ýigidi hiç gaçan ikilibeden aýalyny bagşlamaýar. Ýöne sen ýolun aýry, men ýolum aýry. Bir zat ýatdan çykarma jeren. Öz gadan çykarma. Özüň düşdüň. Ýöne ýene bir zat ýatdan çykarma. Hiç wagt kaka çağalaryny taşlamaýar. Oğulçuklam, häzir öýe girin. Innime täze maşgalanma. Täze durmuşumma. Ýöne çağalanma. Günni aýlamana gidär. Wam oğullam. Günni görmäne gelerim. Etiden başlap täze eşige marp berer. Men ona gittim. Sağ olun çağalar. Sağ ol oğlum. Gelo. Öýmüde muhabbatdyr. Haçan qilelmen otur. Girin barýana. İlk baktım, soňky görýüm. Men çağalamy gowgunna ýaşatjak diýip negüne sallym. Allah'tan meni bağışla. Men eden ýalňyşlygymy hiç bir aýal maşgala nesip etmesin. Zanak, mana ağlan olma düşündün. Aleyküm. Okudan başlaýanmy? Aýwa bir sizden bir soraman bir iş garalma 3 ýyl bäri moýka diýsen, 3-nji maşyny ýötürüşme tuğlamy. Ha, bolýar gelýänmi? Bolýar. Assalamu alaykum. Oýmadadan gelýän sama okular näle ýöräp durmy? Aýorty mekdepde o. Ýör basmada täreýle şu alan iskarma gorkady. Moýka işler bolýan. Ýör basynda bu täreýle iskarma tuğlamy 3-nji maşyny ýötür. Haň göreden täreýle işgär. Bravo. Oh, da bastı bunda şu. Pakistan. Öpen mi? O nereden ha? Baksanın. Pakistan. Asıl kimi tanıyadın mı? O, ön taşım. Ha, bolýar, bağlan isär. Görüňiz basyp diýler, görelim. Beýlek ýerlere morkodan iýsin görüp. Pakistan. İyiliň haky. Belan oku diýipdirler. Men gülýär iki tane awat maşgala yıktım. İnnen düşüp baren gülüm. Maşyn yuppa. Ey Allah. Ey dünya, edenini çekýän dünya. Allah Taala keremdir.
her bir basyan ädimi ölçe sanap basmaly. Yakma bişersin, gazma düşersin diye. Mehriban gelin gyzlar, yaş yigitlerimiz oglanlar. Şu kinonu düşürmegimin düýp maksady. Yalňyşan oglan gyzlarymyza, gelinlerimize sapak bolsun diýip düşürýän. Ýöne meni bağışlan. Kino professional derejesinde däl. Oňa da ýöneki şu el telefonuny düşürýän. Şeýle de ýardam beren oglanlar, kino düşýän oglanlara, gyzlara köp minnetdarlygymy bildirýän. Umuman nisip bolsa inşallah has professional derecede, gowy derecede düşürür sizin yardamlarınıza. Ediz vatandaşlar, mehriban muştaklar, öwey kaka urmayda filmin sonun dinim, şundan bir gowy zatlar alansyňyz diýip umyd edýän ýeni ýakynna Dogon bizar atly durmuş wakaly filmmi size hödürleýän. Sizin meni gollamaňyz gerek, like basıp repost etmeňiz gerek. Elbette yok, beýmira. Sen düşürýän kinolaryň has professional derejesinde bolsun, nice bolsaňyz ýardamyz gerek. Sponsor boljaklar, ýa bolmasa sowdasyny ösdürjek bolýanlara bize ýardam berseler, biz öz kinomyzyň içinde sizin haritlaryňyzy mahawat edip berjek. Habarlaşıp bilýäňiz telefon belgimiz profilimizde bar 863 87 87 09. Nesip bolsa has gowy zatlar bilen, edepli, ünlüli zatlar bilen ata watanymyzy, iri Türkmenistanymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy ünleýän gowy videolar düşürür diýip size ananlarýan iri watandaşlar men muştaklan. Kimmäňiň janyňy sag bolsun, maşgalaňyz awadan bolsun, diňe görjeňiz gowluk bolsun. Şunuň bilen öwey kaka urmaýda filmmi düşürüp oturdum. Yine de täze filmler sizin üçin. Sağ olun.